Assalamu alaykum eyleşler, mehvan vatandaşlar. Yayılımda akıl yeňişli ve mektep okuwçylaryna atly telewiziýanyň täze sanlarynyň yeni biri mehvan vatandaşlar. Sizin bilen mehvan okuwçylar, hormatly eýmenler. Akıl yeňişli ve telewiziýanyň studiýasynda hoş gördük. Mehvan vatandaşlar, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Ýaşlyk telewizýa ýaýlymy hemde Rowşan aýakkaplary hususy karhanasy bilen birlikde taýýarlanyp ýaýlyma getirilýän. Akıl yeňişligi mektep okuwçylary bilen atly telewiziýanyň özüniň saýlama tapgyrlary bilen 2019-njy ýyl boýunça häzirem dowam edýär. Mehman vatandaşlarına bilişimiz ýaly akıl yeňişligi mektep okuwçylaryna atly telewiziýanyň bu täze mewsumi 2019-2020-nji okuw ýyly üçin paýtagtymyzyň bir öňde barjy mekdepleriniň görevli okuwçylarynyň arasynda eglan edildi we özüniň saýlama tapgyrlarynyň 5-nji sany bilen mehman vatandaşlar ine häzirki fursatda hem öz işine başlar. Eýdi vatandaşlaryna Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk telewizýa ýaýlymy şeýlede Rowşan aýakkaplary hususy karhanasy bilen birlikde taýýarlanyp ýaýlyma getirilýän akıl yeňişligi mektep okuwçylaryna atly telewiziýanyň bu sanyny bilişimiz ýaly öňde barjy orta mektepler çünkü paýtagtymyzyň 55-nji orta mektebi şeýlede Aşgabat şäheriniň ýürüýtürýän 75-nji orta mektebi häzirki gün bu bäsleşige ýene tanjy pursatlardan olaryň toporlary hem girişerler. Eýdi watandaşlaryna bilişimiz ýaly bäsleşigimiň bu sanyny hem hormatly ýaş dekini muallimler emillik ederler. Şeýleden adatdaky bolşy ýaly mehman vatandaşlar akıl yeňişligi telewiziýanyň umumy düzgünlämesine laýyklykda bir akıl ulgamynyň işe girdilmegine, wagt hataplamasynyň başlanmagyna, saklanmagyna, dowam etdirilmegine jogapkär synçymyz şeýlede bilişimiz ýaly toporlaryň gazanýan utuklaryny bir san ulgam arkaly ilki bilen bir studiýamyzda şeýlede mehman vatandaşlar destine size ýetirýän synçymyz bar, olar bilen hem häzir tanışýarlar. Susanna Aşgabat şäher baş bilim müdürligi tarapyndan ýetirilýän hormatly ýaş eminlerimiz bar. Olar bilen häzir tanışyp bolalım. Çünkü akıl yeňişligi mektep okuwçylaryna atly telewiziýanyň bu sanyna toporlary eminlik etjek hormatly muallimler. Çünkü näde süýüni bar. Hoş gördük muallim. Şeýlede ýene bir eminimiz bar. Arslan Çaryýew muallim bar. Hormatly muallimler, eminler hoş gördük. Mehman vatandaşlar şeýlede ýaşlyk telewiziýa ýaýlymyndan ýaş synçylarymyz bar. Baharul Haltuly we şeýlede Öwürmurat Aýdawdy ýaşlar synçylyk ederler. Mehman vatandaşlar şu ajaýyp pursatda hormatly arkadaşymyzy hemde mehman vatandaşlar siziň ýaklyjaňyzy hormatly arkadaşymyzyň saýatynda bir üstünliklere beslenjek yeni bir täze garşylamaňyz bilen tüýsürekden tutýar. Ine sanjy günlerden täze 2020-nji ýyla ýaklyjaňyz bilelikde hormatly arkadaşymyzyň gaşdandygynda gadam basar. Gadam basjak bu täze 2020-nji ýyl bilen mehman watandaşlar ýaklyjaňyzy tüýsürekden tutýar. Täze ýyl bayramçylygy bu maşgala bayramy. Her biriňizde aýratynlykda, her bir maşgala agzalaryňyzda, maşgalaňyzda bütünlüğ bir diňe bagtyarlygyň, aýdularyň, jewitliň ýar bolmagyny arzu edýär. Hormatly arkadaşymyzyň taýyatynda ýedi watan Türkmenistan diýarymyzyň bir mundan meýlägim täze ýylla hem bir bedew wady bilen hasa bir öňe geçişikler gazanmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehman watandaşlar şeýle ýaş arzular bilen bäsleşigimizde häzir başlar. Ýedi watandaşlaryna gelin adatçy bolşýaly toporlar bilen tanışýarlar. Ýogsa da gatnaşyjy mekteplere bilýär. Ýani 55-nji orta mektep, 75-nji ýürüýtürilýän orta mektebi bar. Ýöne topor agdalary kimler? Muny häzir biler. Ulu şatlyk şowhun bilen, şowhun el jarşmalar bilen gatnaşyjy taraplary meýdançamyza çagyrýar. Aşgabat şäheriniň ýürüýtürilýän 75-nji orta mektebi, toporyň gülümi Alham Azdiýew, Selvi Çiçaýewa, Jeren Hojammedowa, Oğulbostan Tevfikniýazowa, Anna Durdy, Diýar Döwranow toparwasy.
Diyar özüňizi hem toparyňyzy hem hoş gördük. Üstünlük ýar bolsun. Sizin garşyda toparyňyz. Aşgabat şäheriniň 55-nji orta mektebi. Toparyň düzümi Akmaral Saparova. Gültät Garriýewa. Kumay Durdiýewa. Nazar Serdarov. Enewul Gelliýewa. Kimde toparbaşy Ceyhun İhsanguliýew bar. Ceyhun hoş gördük. Üstünlük size hem ýar bolsun. Mehman vatandaşlar. Hormatly okuwçylar, toparlar meýdançada üstünlük ikiňize de ýar bolmagy tüýsükden arzu edýär. Täze bayramyňyz gutly bolsun. Mehman vatandaşlar, ne görüşimiz ýaly 2 tane gatnaşyjy orta mekteplerden düzülen görellili okuwçylardan düzülen toparlar häzir meýdançada. Ceyhun hem de diğer ikiňiziň hem toparňyzda tüýsükden üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýär. Ceyhun sizi geçen mewsumda hem görüpdik. Dogrymy? Hereketleriniz bilen hem de bir täsirli jogaplaryňyz bilen bu bäsleşiň ýatlamasyny öýüňiz goýdun. Bul dogruda. Bir üstünliklere bugünden beslenmeni arzu edýär. Diğer siz bugünden bir ilkinji gerek görüşýär, şeýlemi? Üstünlik ýar bolmagyny arzu edýär. Hem de Ceyhun diğer topar agalary. Bäsleşiň umumy kabul edilen düzgünnamasy bar, şertleri var. Sizin tanışlığınızın ne derecede dığını bäsleşiň başyny soramak men alparçy hökmünde borjum. Nähile? Bu eteni açık tahtlarınız bu mıntıdan alıp mikrofona olur. Ceyhun diýär. Mehman vatandaşlar, täze bayramynyň öňü tiresinde geçirilen akylly ýeňişligi mektep okuwçylary bilen atly telewäsleşmeniň başynda hormatly eminlerimiz hem de tinç taraplardan bir gutlaw sözlerini hem de toparlary agardylaryny size eşitdirmek isleýär. Hormatly eminler, gerek size. Akıl giňişli bäsleşene hoş geldiňiz. 75-nji hem de 55-nji orta mektep ulustunluklar arzu etýän. Şeýle mümkinçilikle döredän AKD prezidentiniň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Şeýle hem täzil bayramçylyk münasibetli AKD prezidentimizi, Türkmen halkymyzy tüýsürümden gutlaýaryn. Sag bolun. Salam mehribany okuwçylar. Siziň hemmäňizi ilki bilen täzil bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlaýan. Size şu bäsleşikde iki mektebiň okuwçylaryna üstünlik arzu etýän. Bize şeýle mümkinçilikler döredip beren mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Eýil ýurt bähfil tutýan tutumlary mundan beýlekdir wajalsyn. Sag bolun. Ömrürat, gerek size. Salam mehriban okuwçylar, hormatly emin agdalar, galibertde akyl giňişli mektep okuwçylary atly telewäsleşine gatnaşan toparlar. İki toparda üstünlük arzu edýär şeýlekem. Mehriban okuwçylar, galibertde mehriban emin agdalar siziň hemmäňizi ýetip gelen täze bayramçylygyny gutlaýar. Şeýlekem biz ýaşlaryň oka bilme bolmamyz üçin ähli mümkinçilikler döredip beren mehriban arkadamyň janyny sag bolmagyny başyndyk bolmaýan madam il wagt alparation mundan beýlekdir wajypman tüýsürekden arzu edýär. Täze bayramçylyklaryň gutly bolsun. Sag bolun. Bahargul, gerek size. Salam mehriban okuwçylar, akly ýeňişligi mektep okuwçylary bilen geçirilen telewäsleşigimiziň ýene bir täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Bäsleşige şu sanyna gatnaşýan toparlaryň ikisine de ulustunluk arzu edýän. Şeýle de pursatdan peýdalanyp siziň ähliňizi ýetip gelýän täze 2020-nji ýyl bilen tüýsüregimden gutlaýaryn. Mehriban arkadamyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, alyp barýan ýyl ýurt halk bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmydamy rowaj almagyny tüýsüregimden arzu edýärin. Köp sag bolun. Mehman vatandaşlar, Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşyk teleradio ýaýlymy hem de Rowşan aýakgaplary hususy karhanasy bilen birlikde taýýarlanýan. Akıl ýeňişligi mektep okuwçylaryna atly telewäsleşigimiziň saýlamy tapgarynyň 5-nji sanyna başlaýar. 5-nji san üçin niýetlenen Türkmenistanyň bilim ministrliginiň degişli bölümi tarapyndan ýetirilýän sowarnama häzir geçýär. Gatnaşyjy taraplar Aşgabat şäheriniň 55-nji orta mektebi, Aşgabat şäheriniň ýörüýteleşleri bilen 75-nji orta mektebi hatap häzir 0-0 dogry jogap üçin beriljek utup görüşimiz ýaly burtuk bolar. Üstünlük size ýar bolsun. Hormatly eminler, mehriban tiňçiler, toparlar. Sowarnama girişýär. Seriýas. İlkinji sowal tapyr häzir beriler. Mümkinmi? Mümkin. Sowal. Eger seriýas sowal tapyr başlady. Eger burçun iki tarapy hem
bir gün çılığın üstünne yatyan bolsa, onda oňa nähili burç diýilýär. Täden okyan. Eger burçun iki tarap hem bir gün çılığın üstünne yatyan bolsa, onda oňa nähili burç diýilýär. Wagt gidýär. Wagt saklaýar diýär. Men Özüň jogap bereň. Eger dogry bolsa meydansada galarsyňyz, ýalňyş bolsa meydansany boşa dursyňyz, bilýäňiz. awa Jogaňyz aýdym. yazgyn burç. Gutonuk jogaňyz şo. Yazgyn burç awa. Kabul edýän. Yazgyn burç. Netije ilkinji sowal berildi. İlkinji utuň iýesi bar. Gutlaýan. Hasap 1-0. Köp sağ olun. İkinji sowal tapgyry. Ceyhun diýär, taýýar bolýar. Sowal. Ýaňy burç barda sowal boldy, şeýlemi? Indi 3 burçluk arada boljak. Seriýas. 3 burçlugyň haýsy da bolsa bir depesini, onuň garşysyndaky tarapyň ortasy bilen biriktirilýän kesime näme diýilýär? Wagt gidýär. 0 sekund diýär. Kim jogap berer? Biziň toparmada alham jogap berýär. Dinleýän, Alham. Bisiktrisa diýilýär. Alham gaýtalan. Bisiktrisa diýilýär. Bisiktrisa diýilýär. Bisiktrisa. Tonşaňyz şol. Awa. Kabul edýän. Non sekund Alham. Dogrymy? 10 sekund. Şerti bilýäňiz. Dogry bolsa meydansada galarsyňyz. Näme dogry bolsa meydansany boşa diýäňiz. Bäsleşiň bu ýaňy bir başy. Ýaňy ikinji sowal tapdyr. Öylemi? Demek netije häzir aýalňyz. Galan wagtyňyz ulanyp bilersiňiz eger isteseňiz. Ceyhun. Mikrofon aýdym. Bizden jogap bar. Ha? Biz jogap berbilýäs. Berýäňizmi? Awa. Ýakyn. Bu soragyň azat jogap bilýär. Jogap bermek üçin. Kim jogap berýär? Bu soraga nazar jogap berýär. Nazar dinleýän. Jogap ýokmy diýýär? Bu soragyň jogaby beýikligi bolmaly. Beýikligi? Hawa. Siz hem şerti bilýäňiz. 10 sekundda jogap berýäňiz. Öylemi? Hawa. Beýikligi. Kabul edýän. Ceyhun, siz wagty ulanyňy bilerdiňiz. Keni doğrulugyna 1 minut öňümizdedir. Birinji soraw, näme üçin wagty ulanmadyňyz? Aýdym. Jogaňyza şeýle önemli barmy? Ya nazara önemli barmy şeýle? Ay, bizim pikirimizde şu jogap. Nazardan soradyňmy orada? Bam jogap diýip. Ha? Soramyny gerek. Ýöne bilýär. Onun üçin hem netije bu jogap hem ýalňyz. Men näme ýalňyz? Mollar näme diýýär? İkisi hem ýalňyz, dogry gerek. Beýle ýagdaý üçin tomoşaçy, okuwçylar bar. Jogap berjekmi? 55-nji orta mekdebiniň okuwçysy. Bu soragyň Adyň nämedi? Gurbanmuradow Ibrahim. Bu soragyň jogaby mediana. Mediana. Üç orşluň medianasy. Mediana. Ene-de dogry jogaby. Köp Degen ýaz el çarpýaz, emma toporlar häzir tolgunur. Çünki iki tarap hem özüniň bäş agdasy bilen oýun dowam eder. Jogap beren topar agdalar, siz 10 sekundda jogap berdiňiz. Şerte laýykda ikiňiz hem meýdançany boşa diýäňiz. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Welcome. Nazar. Ceyhun, men hayran galýan, siziň tejribeňiz bar, emma siz arkaýyn wagt ulanyp bilýärdiňiz. Bu sesine jogaňyz da ýalňyz.
İngol mani häzir ýene 1 sekund pikirlenip ondan jogap beren bolsaňyz topragdaňyz meýdançada galardy. Sen düşürmem. Seriýas taraplar taýarmy? Jeyhun diýär. Taýar. Sowal. Zekin sowal bolar. Galamy düşek örtügünde goýup bir näçe adamlardan onun üstünden böküp geçmegi haýyş edipdirler. Ýöne onu hiç kim başarmandyr. Näme üçin? Wagt gitdi. Diýär. Jogap beraýyn. Näme üçin başarmandyrlar? Sebäbi ýanky galamy burçda goýarlar. Ne misal üçin bir binaň depesinde burçuna goýsaň, ýankydan üstüne bök geçmek mümkin näl. Sebäbi ne misal üçin bir burçda goýsak, şoň üstüne böküp bolanok. Galamyňda. Nerede goýan şunu? Näde örtük? Misal üçin diýwaryň iki san diýwar, bir düşek ötügem de diýwaryň, ýagny çakşan ýerine goýan. Burçuna şo üstüne bök geçip bolanok. Aýdal ene diýwar. Sen aýtsyňa diýär. Uzun diýwar. Şerde goýmaly. Awa. Diýwine goýmaly, diýwaryň. Awa, burçuna. Üstüne bök geçip bolanok. Beýik. Kabul. Mende şeýle jogap berdi. Sebäbi galamy diýwara degirip goýup durlar. Elbetde. Hasap 3-0. Köp oğlum. Köp oğlum. Sowal. Düzümünü bir sany ikili baglanşygy saklayan doýmadyk uglebotlara näme diýilýär? Olaryň umumy formulasy näme ýazylýar? Wagt gidýär. Diýär. Biziň toparmazdan basan jogap berýär. Basan. Soran jogaby alkenler diýilýär. Umum formatı çaýan aşken goşmak bir. Gaýtalan. Kimsemine berzaýdy ýa? Alkenler diýilýär. Alkenler diýilýär. Umum formatı çaýan aşken goşmak bir. Kabul edýär. Diýär. Eger bu da dogry bolsa, Bostanyň bu jogaby hem dogry bolsa, onda siziň hasaňyz 4 bolar. Awa. Dogrymy? Bostan. Dogry mudur? Formulany Benim ödet. Formulany ýalňyş aýtdyň. Ha? Formulany ýalňyş aýtdyk. Ýalňyş aýtdym. Jogap berjekmi? Ýa-ýa aýdym dogry alkenler diýilýär. Ondan Formulany çaýan aşken. oň nämetini ýalňyş diýip hasap edýäňizmi? Plus 1 diýdim de. Ha? Plus 1 diýdim çaýan aşken goşmak bir diýdim. Goşmak bir ýok. Olar aýtaýan. Ha? Olar aýtaýan. Awa. Jogam kabul edildi. Awa. Wa gitdi, çıra ýak. Awa. Indi Ad dogry ýa-ni jogap alkenler. dogry däl. Bizden soramaly. Şeýle dem. Eminler var. Artlanmalı. Ne artlanmalı? Formula sorma däme şu. Berim tekliýeňizde. Adam sorady. Ha? Bu formula sorma da onu kan diýenler. Ýok. Sorady onu. Gaýtarap berem. Soragy gaýtdylar. Düzümünü bir sany ikili baglanşygy saklayan doýmadyk uglebotlara näme diýilýär? Alkenler diýdi. Olaryň umumy formasy näme ýazylýar? Näme diýär? Beýlekine adyna dogry jogap berdi. Olaryň küçük berem. Çedere malum. Tuğnalar.
Sonra men eşitdi jogab. Ha. Başka soru var. Elle Bölüpdiler ama Sen mutabet. sorduğunda ben düşündüm. Netice? Başka sıra? Ceyhun? Cevap veren Ova men jogap berýän. dinleyen. Şu çoro su jogap. Alkenler formula CnH2n. Kabul ediyen. Bilem jogap aýtdyk da. Bäsleşikde bu. Käbir şertleri var da. Oňaýsız ýagdaýlara salay ýa-da, görýäň. Jogabyny bir aýtdyk bolýar da. Olar bilýän bolsalar men aýtdyk bolýar. Ýok, Düşünme. men listoçkdan ýazdım. Netice? Düzgünlamanyň 5, 9 bölümi. Söz eýesini tapar. Indiki dogry jogap üçin taraplar 2 tug alarsyňyz. Gaýtalap bereyinmi? Jogap berýän topar agdasy jogap berýän mahaly, toparyň beýlik agdalary garşydaş tarap tomaşaçy tali okuwçylar ählijet intimligi dol derejede berja etmeli. Bu ýagdaýda hatda şunuň özü hem goşuşdy diýip hasap alnar we al parjanyň değişik hereketler dowam eder. Bilýäňiz näme diýen? Dowam edýär. Sowal. Benzol halka bilen bir ýa-da bir näçe hidroksil toporyň gönü birleşmeginden emele gelen aromatik uglevodorodun önümlerini näme diýilýär? Wagt gidýär. Diýär. Biziň taparmazdan basan jogap berýär. Bosan Fenorlar diýilýär. kabul edýän. Netice 5-0. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Devam edýär. Sowal. Ammiýagyň suwdaky ergini näme? Ammiýagyň suwdaky ergini näme? Wagt gitdi. Diýär. Diýär. Biziň taparmazdan andur jogap berýär. Dinleýän. Naşatyr. Spirdi diýilýär, naşatyr spirdi. Tamam, çağırsın. Awa. Kabul edýän. Netice? Cevap doğru. 6-0. Bakalım. Käbir datlary düşündirmek isleýän. 10 san sowal tapgary berilýär. Demek 10 sowal tapgyrda oýun gutorýar. Muňa garamazdan eger haýsy bir tarap 7-nji utugy alsa, onda oýun gutorýandyr. Demek häzir diýar eger ýene bir ýeke dogry jogap berse, onda bäsleşik tamamlanar. Ceyhun, eger siz jogap berseňiz, onda dowam eder. Bolmada da 10 sowal tapyra çenli gider. Bilýäňiz muny? Inseriýat sowal. Gül çogdomanyň örän ýogyn oku bolup, onuň üstünde miwelikli güller yerleşýär. Şonuň ýaly gül çogdomyna näme diýilýär? Wagt. Gül çogdomanyň örän ýogyn oku bolup,
Onun üstüne miwelikli güller yerleşýär. Şonuň ýaly gül çoğdamyna näme diýilýär? Wagt gidýär. Ceyhun, Bu sorağa Maral cevap berýär. Maral dinleýän. Gül torbalary. Ya da başgaça liçinkalar. Tıçimka. Kabul edýän. Kabul etdim. Netice yalnız. Diğer kalan atın dolanacak mı? Yok gerek gel. Jogap bar. Işık yakın. Selvi jogap Işık berýär. yakın. Biziň toparmyzdan Selvi jogap berýär. Dinleyen Selvi. Selvi. Bu soruň jogaby saywan. Sayavan. Saywan gül çoğdamy. Sayavan. Hawa. Tonsu ağır. Hawa. Kabul edeyim. Diyar. Megerem Maral doğru cevap verendir. Dine 5-9 için men size geçendir. Aw, ýöne jogap bilem zak ýöne hakykatdan goşulandan 5-9 bolar mümkin. Ýöne biz öz Son gaytalap bilerdiňiz Maral'ın Yok. cewabyny. Ýok biz öz zadymy dolanýar. Pikirimiz Pikirimiz, pikirimiz Üýtge döýnýär, üýtge döňüň Yok. bir ýa-da jogap berme mümkinçiligiňiz bardy. Onan Yok. berdiňiz jogaby. Netije Öz pikirim dolanýar. ýalňyş. Maral'ın hem ýalňyşdy. Dogry jogaby golçur. Golçur bolmaly. Interes. Inneki dogry jogaby üçin 2 tugal artaňyz. 8-nji sowal tapdyry. Sowal. Yer togalagyny kompasyň peýkamlarynyň ikisiniň hem ujunyň demir gadygy görkezýän ýeri bolup bilermi? Täzeden okuyan. Yer togalagyny kompasyň peýkamlarynyň ikisiniň hem ujunyň demir gadygy görkezýän ýeri bolup bilermi? Wagt gider. 1 sekund, Ceyhun. Bu sorağa Enegül cevap berýär. Ene ol dinleyen. Düşündürmeli olarsyň. Biler diýsen adam, bilmez diýsen adam. Bolup biler. Bolup biler. Kompas günorta polisda bolsa. Düşünmedim. Kompas haçanna günorta polisda bolsa, on iki oky hem demir gadygy görkezip biler. Kabul edýän. Bolup biler diýdiňiz da, dogrymy? Bolup biler. Ol günorta polis. Şol nokatda peýkamyň ikisi hem diňe demir galygy görkezýär. Jogap dogry. Netije hasap 6-2. Interes. Sowal. Jesemiň massasyny hasaplamak üçin näme etmeli? Jesemiň massasyny hasaplamak üçin näme etmeli? Wagt gitdi. Diyar. Oyun gutarajak mı? Siz cevap bereniz yok diyar. Ceyhun cevap berýär. Başka bir ýakan fanga çyraňyz yok. Bu da şertde girýär. Olu o sizin meselen. Dinleyen Ceyhun. Bu sorağa Akmaral cevap berýär. Maral dinleyen. Cisimiň massasyny tapmak üçin massa deňdir F bölünen Alňa tamam.
tizlen massan tapmak için biz güýje tizlenme bölmeli. Güýje tizlenme bölmeli. Bu sizin gutorunç jogabyňyz. Hawa. Ümtümlük berjaýdy. Gutorunç jogabyňyz. Hawa. Häzir kabul edemok. Maral. Hawa. Tizlenme Kabul bölmeli. edýän. Netije yalnız şu. Wagt ulanjakmysyňyz diýdi. Diýär. Şol jesimiň näkeli suw. Diýär wagt ulanjakmysyňyz? Wagt dawy. Dowam edýär. Dengdir MC kvadrat. Ne harp, ye harp, nerede? Şundan bolan ma harp. Masa tap şu ye MC kvadratdan. Şundan ye MC kvadratdan tap. MC kvadrat ye gatnaşan MC kvadrat. Yo, seret. Ye dengdir MC kvadrat. Ye dengdir MC kvadrat. Qandan M tapýan. Ye gatnaşan MC kvadrat. Bolsun şu cismin şu hawa. Ye gatnaşan. Yo. Ana dur koraysan. Ye. Yo. Dur. Biziň toparmazdan andur jogap bere. Dinleýän. Massa dengdir, ye gatnaşan C kvadrat. Gutorunç jogabyň. Hawa. Kabul edýän. Netije yalnız şu. Berjek barmy dogry jogap? 5-nji öýretleşdirme orta mekdebiniň okuwçysy Nurwa Aýgözer ejisiniň massasyny tapmak üçin onuň da kızlygyny gowrumyny köpeltmeli. Ene de şeýle jogap bolmaly. Köp sag bol. Ne jemleýiji sowal tapyry. Netije aýdyň hem bolsa, onu da biz 10-njy sowal tapyryga haýsyr bir tarap 7-nji sowalmada barmaldyk. Ine de bardyk. Jemleýiji sowal tapyry, indiki dogry jogap üçin hem 2 sowal arasynda söýlem. Zeriýas sowal. Topy özüňe gelmek üçin nädip zyňmaly? Wagt gitmeli. Full stop. Askasın. Gidiver ya bak. Sakladık mı? Diýär. Men jogap berýän, ýokaryk zyňmaly. Kabul edýän. Diýär. Netije utuk ýok. Jeyhun gyzyklanmak üçin jogap berýärjekmi? Jogap berýärmi? Jeyhun? Aşkoçurum diýär. Diýär aşkoçurum. Jeyhun. Bu sorağa enegöl jogap berýär. Enegöl dinleýän. Enegöl. Topuň özüňe gelmek üçin, zyňan wagtyň topuň özüňe gelmek üçin ýokaryk zyňmaly. Ýokaryk? Ýokaryk. Kabul edýän. Özüňe gelmek. Diğer gen alýanmy? Näme? Sebäbi jogabymyz gaýtalandy. Haky bar. Näme üçin gaýtalady? Näme üçin size bermedik tutugy? Bize 5-9 my? 5-9. Netije atap 6-4. Mehman vatandaşlar, eli ýerleşen akly ýeňişligi mekdep okuwçylaryna telewizionymyz
2020-nji ýylyň öňü sirasynda özüniň saýlama tapgyrlaryny dowam edýär. Ene görüşmi diýär bugün akıl ýeňesi mektep okuwçylaryna telebäsde çymyň saýlama tapgyrlarynyň 5-nji sanyna görüşmi diýär. Aşgabat şäheriniň 50-nji orta mektebi, Aşgabat şäheriniň 70-nji ünitörlüğiniň orta mektebi gatnaşdylar we ene görüşmi diýär. Şu görkezler hem görkezler 6-4 kata bilen bäsde çymyň illi kitaplaryny diýärdiň topalyny dolduryp bilen görür diýip umyt edýär. Hemde 50-nji orta mektebi gatnaşanlar köp tawalma diýär. Täzir bayramy gutly bolsun. Nähwan watandaşlar. Şu ajaýyp hormatly hormatly arkadaşlar döret berýän şeýle deňsiz taýsy mümkinçiliklerini çäksin alkyşlarmyzy tawalsynlarymyzy aýdýar. Hormatly prezidentimiň janyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan il ýurt bähretliklerini bundan berýär. Hatda rowaj almagyny arzu edýär. Nähwan watandaşlar şeýle aşardy dileler bilen Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio Rawşan aýakkapylary karhanasy bilen taýýarlanýan akıl ýeňesleri mektep okuwçylaryna telebäsde çymyň 2019-njy ýyl boýunça atanlaryny geçirip gutarýar. Nähwan watandaşlar täze bayramy gutly bolsun.